Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 5-nji ýylda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň dowamyna ýokary derejeli iki howpsuzlyk resmiýetine käýinç yglan edildi. Baş prokuror wezipä bellenildi. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi habar berýär. Resmi habarda aýdylmany görä Howpsuzlyk Mejlisine soňky 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň jemleri maslahat edildi. Prezidentiň geçiren nobatdaky Howpsuzlyk Mejlisi goňşy Özbegistanyň Garagalpagystan Awtonom Respublikasyna geçirilen köpçülikleriň protestlaryň we bu protestlaryň häkimetler tarapyndan zorlukly basylyp ýatyrylmagynyň ýygynyna gabat geldi. Serdar Berdimuhammedow 19 martda prezident wezipesine girişeli bäri her aýyň ilkinji hepdesinde Howpsuzlyk Mejlisini geçirýär. Mundan öňe 6 aprelde 4-nji maýda we 4-nji ýylyna Howpsuzlyk Mejlisleri geçirildi. 5-nji ýylda geçirilen mejlisiň dowamyna prezident Berdimuhammedow ýurdun baş prokuroruny wezipä bellädi. Prezidentiň karary bilen Begmurat Begmuradow baş prokuroruň wezipesini ýerine ýetirmekden boşadyldy we bu wezipe Serdar Mälikgulyýowa onanyldy. Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Serdar Mälikgulyýow 2018-nji ýylyň 10-njy ýanwaryny Aşgabat şäheriniň prokurory wezipesine bellenip Daşoğut welaýatynyň prokurorunyň orunmasary wezipesinden boşadylypdy. Türkmenistanyň öňkü baş prokurory Batyr Ataýew prezidentiň iýun aýyny geçiren Howpsuzlyk Mejlisinde işten boşadylyp hökümet başlygynyň töwda toplum boýunça orunmasary wezipesine bellenipdi. Munyň bilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşine agzalyk hukugyny ýitiren Ataýew hasazol 2017-nji ýylyň maý aýyna azatlygyň ötübarly çeşmelerine görä ýurdun prokuratura we içeri işler idaralaryna geçirilen giňerimli arassalaşyşdan soň baş prokuror wezipesine bellenipdi. Prezidentiň atdaşy bolan täze baş prokuror Serdar Gurbangulyewicz Mälikgulyýow käbir çeşmelere görä garaşly Türkmenistanyň 9-njy baş prokurory boldy. Konstitusiýa laýyklykda ýurdun baş prokurory halk maslahatynyň razyçylygy bilen wezipä bellenilýär. TDH-nyň habaryna görä Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň seýşenbe güni geçirilen nobatdaky mejlisine Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Begens Gündoğduýew hemde Milli Howpsuzlyk ministri Gurbanmurat Annaýew käýinç yglan edildi. Bu käýinçleriň ikisi de ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetleriniň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýetirmän işdewe beren kemçilikleri üçin ýen düşündürüş bilen esaslandyryldy. Ýöne döwlet medeniýeti işdewe beren kemçilikleri aýdyňlaşdyrmady. Begens Gündoğduýew 6 aprelde Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň düzümine ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary girýär we oňa Türkmenistanyň prezidenti Ýaraly güýçläriniň serkerde başçysy ýolbaşçylyk edýär. Nobatdaky Howpsuzlyk Mejlisiniň dowamyny täze resmiýetleri wezipä bellemek we howpsuzlyk resmiýetlerine käýinç bermek işlerinden daşary Döwlet medeniýetine görä başga da käbir meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Olaryň hataryna ýurdun kanun goraýjy edaralaryna 2022-2028-nji ýylar aralygyna ýerine ýetirmeli işleriň maksatnamasy tasdiklandy. Döwlet medeniýetine görä bu maksatnama esasan ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň tehnik binýadyny pogutlandyrmagy we howpsuzlyk ulgamyna täze tehnologiýalary ulanmagy maksat edilýär. Şeýle-de Howpsuzlyk Mejlisine häkimlikleriň düzümine girýän raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy bölümleri Adalet Ministrliginiň düzümine geçirildi. Resmi habara görä raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary bölümleriniň işini bir bütügi sanly ulgamyň üstü bilen guramak gödüňine tutulýar. Raýat ýagdaýynyň namy ýazgylary bölümleri raýatlaryň arasyna nikah gatnaşyklary, doguluş, ölüm, ad familiýalaryň üýtgedilmegi ýaly raýat ýagdaýlaryny döwlet belligine alýar. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nobatdaky mejlisi goňşy Garagalpagystan Awtonom Respublikasyna bolan tolgunçlyklaryň ýygynyna gabat geldi. Ýöne mejlisiň dowamyna goňşy ýurtda bolan köpçülikleriň tolgunçlyklary sebätiň howpsuzlyk meseleleri ma'lum bolan maglumatlary görä maslahat edilmedi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti mejlisiň dowamyna başga da birnäçe mesele garalanyny aýtdy. Ýöne bu meseleleri aýdyňlaşdyrmady. Türkmenistanda anomal derejede ıssy howanyň hökm sürýän mahaly Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky split ulamlaryny söküp aýrýarlar. Resmiýler munyň sebäplerini prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan garyndaşlarynyň we ýokary derejeli döwlet ýolbaşçylarynyň awazada dynjalýandygy bilen düşündirýärler. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, häkimetler ýaşaýyş jaýlaryndaky sowadyjylary söküp aýyrmak işine geçen hepdäniň ahirinde girişdiler. Bu işlerin çäginde şäheriň 1-nji, 2-nji, 3-nji we 4-nji etrapçalaryndaky Şagadam we Azady köçeleriniň uğrundaky köp gatly jaýlardan split ulgamlary sökülüp aýrylýar. Bu işler häkimligiň tawşyrygy esasında jemaat hojalygyna degişli idaralaryň işgärleri tarapyndan amal edilýär diýip ýagdaýdan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 4-nji iýulda gurrun berdi. Şu günler Türkmenistanyň käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy 40 grad
gradusdan aşýar. Balkonda bolsa 35-40 gradus aralygynda ütgäp durýar. Häkimetler Thomson jokrama ıssy günlerinde ýaşaýjylaryň split ulgamlarynyň sökülüp aýrylmagy we onuň sebäpleri barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne Adatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan häkimligiň bir näçe işgäri bu çäreleriň häzirki pursatda amal edilmeginiň iki sebäbiniň bardygyny gurrun berdi. Munun getäsi sebäbi häzirki pursatda prezidentiň dogan garyndaşlarynyň we ýokary derejeli döwlet ýolbaşçylarynyň awada dinç alýanlygy bilen baglanşykly. Olar bu ýerde dinç alýan wagty jaýlardaky split ulgamlary görünmeli däl. Diýip häkimligiň işgäri aýtdy. Adatlyň bu barada Türkmenbaşy şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary başa barmady. Ýöne prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan garyndaşlarynyň Hazaryň kenarynda dinç almak üçin awada milli syýahatçylyk zolawyna gelendigini Adatlyň yerli habarçylary ygtybarly çeşmelere salgylanyp 4-nji iýulda habar berdiler. Şonda olar munyň bilen bagly Türkmenbaşynyň ýaşaýjylarynyň adaty durmuşynda käbir bökdönçlikleriň dörendigini, käbir köçeleriň, bazarlaryň we söwda merkezleriniň günde adyndan 3 gezek ýapylýandygyny we olara ýöneke ilatyň goý berilmeýändigini gurrun berdiler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan häkimligiň işgärleri sowadyjylaryň sökülmeginiň ikinji sebäbini şäherdäki elektrik transformatorlarynyň kuwatynyň ýetmän ýygy-ýygydan hatardan çykýandygy bilen baglanşdyrdylar. 3-4 otogly jaýlarda köplenç 2-3 maşgala, gaýnene we gaýnata, bir ýa-da 2 ogly we gelinleri we altyklary bilen ýaşaýar. Netijede Thomson jokrama ıssy günlerinde her otogda bir kondisionere zerurluk döreýär diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä geçen ýyl şäher häkimetleri elektrik transformatorlarynaky bökdönçligiň öňüne almak maksady bilen köp gatly jaýlardaky split ulamlarynyň aglawasyny söküp aýyrdylar. Geçen ýyl 3-4 otogly jaýlaryň her birine diňe bir san kondisioner goýmagy ruhsat berildi. Galan kondisionerler sökülüp aýryldy. Bir kondisioneri hem görünmez ýaly edip balkona ýa-da jaýlaryň girişlerini goýdurdylar. Köçe tarapdaky kondisionerleriň ählisi sökülüp aýryldy. Häzirki pursatda jaýlaryň balkonlaryna sowadyjylar hem söküp aýrýarlar. Adamlar jokrama suda nähili günü görmeli. Muňa jogap berýän adam ýok. Diýip yerli ýaşaýjy sözüni jemledi. Türkmenistanda, hususanda paýtaxt Aşgabatda köp gatly jaýlaryň diwarlarynda oturdulan gurallaryň şol sanda split ulgamlarynyň köpçülikligiň sökülüp aýrylmagy 2017-nji ýylyň başynda güýçlenipdi. Şonda häkimligiň işgärleri dilden beren düşündürüşlerinde munyň ýokurdan berilen tawşyrykdygyny aýdyp, şeýle gurallaryň jaýlaryň görküni zaýalaýandygyny ma'lum edipdiler. Türkmenbaşyda split ulamlarynyň sökülmegi bilen bagly soňky waka Türkmenistanda 2 hepdeden gowrak wagt bäri anomal derejede ıssy howanyň höküm süren mahalyna gabat geldi. Adatlyň ýurduň dürli sebitlerine habarçylary aşa ıssy howa şertlerinde saglygy yaramazlaşýan adamlaryň ketelhana yerleşdirilýändigi, uly adamlaryň hemde çağalaryň arasynda güýçli içgeçmäniň ýaýraýandygy, ıssy howanyň gowaçalary zarwa urýandygy we mallaryň köpçülikligiň gyrylýandygy barada habar berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather neşriniň habarynda Türkmenbaşyda bu hepde howanyň bir neme salkyndandygyny synlasa bolýar. Şäherde şu hepde howanyň temperaturasy 30-35 gradus aralygynda ütgäp durýan bolsa, öňümüzdäki hepde 36 gradusa çenli ýokurlanýar. Türkmen häkimetleri aşa ıssy howa we jaýlardaky split ulamlarynyň sökülmegi barada resmi derejede beýanat bilen çykyş etmeýärler. Döwlet telewiziýasynyň reportajlarynda hem ilata paslyň aýratyn laýyklykda geyinmek we günüň ýeti şöhlesinden goranmak barada maslahat bermek bilen çäklenilýär. Türkmenistanda ilatyň agysuw üpçünçligi bilen bagly bökdönçlükler saklanyp galýan mahaly Türkmen häkimetleri ýurduň Lebap welaýatynyň çäginde agyz suwunyň täze iri ýatagynyň tapylandygyny öýlan etdiler. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli suw hünärmenleriniň bir näçesi täze agyz suw ýatagynyň nä derejede arasadygyny we içmäge yaramlydygyny soru astyna aldy. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 1-nji iýul
Söulde geçirilen meclisinde vice-premier Şahym Abdurrahmanov Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy tarapyndan agyz suw ýataklaryny ýüze çykarmak boýunça alınıp barlayan işler barada hasabat berdi. Korporasiýanyň hünärmenleri tarapyndan Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň we Çärjew etrawynyň çäklerinde Amy derýanyň çep kenarynda Boýrabad we Berden akawalarynyň kenarynda yerleşýän Türkmenabad meýdançasynda geçirilen gidrogeologik gözleg barlygy işleri netijesinde umumy meýdany 130,8 kilometre deň bolan agyz suw ýatagy açyldy we gorlary tasdiklandy diýilip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Bu ýer Türkmenabad ýerasty agyz suw ýatagy diýilip hasaba alyndy. Bu ýatagyň suw gorunyň yerli ilaty arasy agyz suw bilen bökdünçsiz üpçün etmäge mümkinçilik berjekdigi hem resmi habarda bellenilýär. Türkmenistanda hem ekrançylyk hem de agyz suw üpçünçligindäki noksanlyklar ýyllar boýu dowam edýär. Adatlyň habarçylary soňky ýyllarda bu noksanlyklaryň artýandygyny aýdyp, ilatyň agyz suw üpçünçligindäki problemalaryň tutuş ýylyň dowamında, hususan da Tomuz aýlarynda ýyl-ýyldan ýüze çykýandygyny habar berýärler. Lewabyň käbir ýaşaýjylary welaýatyň çäginde agyz suwunyň täze iri ýatagynyň tapylmagy bilen suw üpçünçligindäki bökdünçlikleriň aradan aýrylmagyna umyt baglaýarlar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan yerli suw hünärmenleriniň bir näçesi täze agyz suw ýatagynyň nä derejede arasadygyny we içmäge yaramlydygyny soraw astyna alýar. Olar munyň iki sebäbiniň bardygyny aýdyp, birinji sebäbini täze tapylan agyz suw ýatagynyň yerleşýän ýeriniň töwereginde suwuň hiliniň yaramazlygy bilen düşündirýärler. Hakykatdan hem Türkmenabadyň we Çärjew etrawynyň çäklerini 6-8 metr çuňlukdaky ýerlerden ýörüýte nasos arkaly suw çykaryp bolýar. Ýöne bu suwy içip bolmaýar. Ol çägeli, duzly we tagamsyz bolup onuň düzüminden demir köp. Bu suwy gaýnatman içiňne içiň çyşýar. Bu ýer asty suwy içýän hojalyklaram bar. Olar öýlerini agyz suw turbolary çekilmedik hojalyklardyr. Diýip yerli hünärmen belledi. Ol Türkmenabadyň we Çärjew etrawynyň ähli ýerine lagym suw turbolarynyň çekilmändigini hem ünsü çekip, öz aladalarynyň ikinji sebäbini şeýle düşündirýär. Her hojalyk öz howlusyna kvadrat görnüşine ýörüýte çukur gazyp hajathana we beýleki zerurluklar üçin kanalizasiýa gurýar. Bu çukuryň çuňlugy her hojalykda her hili bolup olaryň her birine adynan 5 tonna hapa suw ýeşýär. Bu çukurlar dolan soň öý eýesi asenizator awtowlagyny çagyryp şol suwy çekdirip aldyrýar. Adatça aýda bir gedek çagyrylýan bu ulagyň tölegi 150-200 manada deň. Ýöne en gyzykly we yaramaz ýeri köp hojalyk şol çukuryň gapdalynan ýene-de bir çukur gazyrýar. Lagym suwunyň hapalary birinji çukurda galýar. Ikinji çukurda hem kaçok diýilýän turba kaktyrylýar. Bu turba lagym suwlaryny ýeriň aşagyny berýär. Bu näme üçin edilýär? Şol asenizator ulaglaryny gaýta-gaýta çagyryp pul sarp etmezligi üçin edilýär. Netijede siz pikirlenip görüň. Näçe hojalyk ýeriň aşagyna hapa suwy berýär. Bu hojalyklar häkimetleriň täze tapan suw ýatagyndan 1 kilometr uzaklygyna ýerleşýär. Diýip hünärmen belledi. Adatlyk suw hünärmenleriniň aýdan aladylary barada Lewabyň suw edarasyndan we Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Şeýle-de ýokarda aýdylanlaryň öňüni almak üçin haýsydyr bir çäreleriň göz öňünde tutulýandygyny ýa tutulmaýandygyny hem anyklap bolmady.